Yüreğim köçöden bir çıkar yali tenini menki del Fox Miro'nu gelip çıkanlara bilemek yönü bu jaya giren asla hiç yeri çıkıp gidip gelmez. Nesip bolsa Allah'can şuyul sana da şular yala qow yevrem olsa yaşamak nesip etsin Allah'can. Men diýenime hoşlaýanmasaň ýekirçe like bas abzor başlaýar. 9-njy mikrorayon 2 komnat ipotekada bolýanlar dostlar. 3-nji etaj 2 komnat remontly jay. Kimme goşlar galya berdi esas gireme prikhoşkodan girýäs. Prosto yerleşen yer super. Bunu Huday berip köçen uğri. Altına restoran etmekan bolýar. Takoy приятный rayon. Kafeteriyalar va bazar va gatlarynda sazyk mektep kemmeden şutaydy. Girdiň ene padiýadan oturdun köşeden çykardyň gatdan girip şolary akuratça prikhoşkamy. Tok sistemi pon çalşylan, atapleniýa sansiýa kemmeden çalşylan gel görkezin berdi. Şolary gowja duşawy kabina goýuldy, vanik, sanuzul berdi 900-njy boylarymız, strany maşyn hemmeden akuratça ýagdaýda dostlar. Pollarymız gowsy laminatdan goýulan. Berimiz ulkomat zamyz bolup gidýär. Ikinji komatym görkezjek, näme şutaýdy. Ikinji komatym ýerleşýär. Häzir görkezem. Berde diwanjyk we dekorasyň panel, TV postapka, telewizor, patoklar ünsörnäge uwudun gladky tekiji edilen romnyjy dronlar açpanymyz standardyndan ravnat edilen. Berimiz veranda split tur, stol stul, ber geçýär verandadan. Berde stroy mebel başlaýar kuchnyanky, telewizor goýulan, şeýle pasvetkalja, aýnaja içine goýmak üçin stroy mebel i berde kuchnyan zonamyz. Berde hemme zatlar goýulan peçkamyz we torta pişirip bolan mikrovalna okana garadyrmak üçin gaz plita, vichka i bular açyp ýapylýar stroy mebelimiz, diwanymyz. Indi ikinji komat görelim dostlar. I berde de skrit duran integrasiýa arasynda ýerleşýän span komatymyz dostlar. Şolary ýazyp bu kuja dur span komatymyz içinde görüşme ýaly. Stroy mebel. Şolary ýazyp aboy edilen ýaly bide, aboyla miwes gelen görüşme berdi. Aboy şumarkaly i mebel gidip şolary edilen stroy mebel spanly berde trimo goýulan, basvetkalja dekorasiýa berdi telewizorun durmaz ýeri. Split tur berde de şolary ýazyp gardırobymyz bol. Bu kuja dur berde gardırobymyz eşik tat goýmak üçin biz görýän aýnada içinde ýerleşdirilen. Şolary ýapdyklar aşağı numar belläp goýýan, kim şolary ýazyp. Remontly jay 9-njy mikroraýondan gerek bolsa habarlaşyň, jaňa sag bolsun, hoş sag bolun.